Bu hakikaten Corolla mı? Camry ýaly görnýär. Ýogul hakykatdanam Toyota Corolla'nyň täze görnüşi. Bu meşhur ulagyň täze görnüşi Camry'niň stilini, täze dizaýny we salony eýe boldy. Oň S şekilli faralar öň bölegini bezedi. Kuzowanyň gowrumynyň uzunlygy 4710 mm. Tigir bazaty bolsa 2750 mm deň boldy. Bu bolsa ýyzky ýolagçylar üçin has giň ýeri üçin etdi. Ulagyň salonynda hem üýt göçmeler bar. Onda merkezi konsol täzelenip, atmosfera ışıklanırışı peýda boldy we ventilasiýa dizaýny üýtgödüldi. Ulagyň Toyota Pilot bukçasy ähli versiýalar zolakda saklamak ulgamyny, öňünden duýdurmak we gysgaly saklanmak funksiýasyny öz içine alýar. Oň 1,8 litrlik hereketlendirjisiniň esasyny gibrit, şeýle-de 171 at güýjüni berýän 2 litrlik hereketlendirjisi bar. Sizin pikiriňizçe täze Corolla Camry'dan gowumka ýa-da oňa öňkü sadalygy ýaraşarmy? Pikirlerinizi tesvirlerde belläň.